Aýadyň hakynda göze musulman doganymyz aýatdan iýmelimi ýa iýmeli däl diýip sorapdy. Aýatda sen şu wagt aýy, gyrky, ýüzi, ýyly diýip bişirýärler. Şondan iýmekden iki däne höküm bar. Ýa şondan iýmeklik haram, ýa haramyň hökmünde. Eger şol ölen adamyň malynda sagyra bar bolsa, sagyra oglan bar bolsa, şoň malyndan bişirip durarlar bolsa, ol onda bar hem haramlygyna şek ýok. Emma ýok, Bişirip duran adamyň malyndan hemmesi ulakan ýa daş-töwerekden dogan-gardaş getirip berýän bolsa, o-da haramyň hökmünde. Nämeden üçin şeý diýilýär bilýäňmi? Pygamber aleyhisselamyň hadysy hem kitabynda aýtdyn. Pygamber aleyhisselam wagtynda Hazreti Jafar Teýýar razyýallahu anh şehit bolupdyr. Jafar dünýeden gidipdir, şehit bolupdyr. Bir zenana galypdyr, üç däne oglany bar, hem ýetim galypdyr. Pygamber Hudaýdan şonda destur beripdir. Et'imu ale Jafara ta'amen. Hanymady Jafara iýdiriň diýipdir. Näme diýip? Olaň başlaryna bir iş düşügdi, ola iýmek ýadyna düşenak diýen gürrüň aýdypdyr. Onam asyl pygamberiň dessury bir adama aýat düşende şo hanabada iýdirmeli. Şoň enesi aýrylypdyr, atasy aýrylypdyr, ogly aýrylypdyr, gyzy aýrylypdyr. Iýmek ýadyna düşenak. Pygamberimiz şeý diýipdir, şol hanabada meýte iýdir diýipdir. Emma bu günki näme ony doga beýlesini beýläk edip näçe million ol hanabada meýtden iýýärler. Dogry şo pygamberimiň aýdanyna ters bolanlygy derekli şerigat ýaňkyny aýtýar. Eger şol iýlip duran hanabada hanabada meýtden iýilýär, Oglan sagyrasy bolsa, onda haram bolan iýmeklik. Ýok, oglan sagyrasy ýok. Hemmesi ulakan. Ýa töweregindäkine getirip berýärler bolsa, şo pygamberiň aýdanyna ters bolanlygy derekli, şo haram hökmünde, äslen datmak hem dogry däl etsin. Bir bolýany bu gürrüňde aýdyp bereýin ýöne. Daşdan adam bolýar aýat bermeli. O zaman kürenden gelýär, jergelandan gelýär. Bular aç kowmalymy? Ýok, bular aç kowmaly diýen gürrüň ýok. Muny şoň töweregindäki hemsaýalary, dogan-gardaşlary bar äkidip garnyny doýurmaly. Şol hanybada meýitde Millete iýmit berilmeli diýen gürrüň ýok. Birde bir gürrüň bar. Hanybada meýiti bar, familiýa dereje ebeli bar. Öz daýzasy bar, öz aýal dogany bar, öz enesi bar. Öz öýlerinde. Özleri bişirýärler, asla şaňkaýdan hemsaýa getirip bermeli. Ýok, hemsaýa getirip bermeýärlermi? Özleri bişirýärler, özleri iýýärler. Millete bermeýärler. Muň-da bir aýby ýok ýa.